Hä? 142. Bize göçüp gelmeli bolaýmasyn Oguljemal enjede. Başladykmy? Boýum. Hawa. 1 metr 42 santi. Ilki bilen matamyzyň uzynlygyny ölçeýär. Gül ýüpek girenok gyzlar. Öňküler girýärdi, indikiler girenok. Aý, iki altmyşda, iki metr 57 santi. Boý uzynlygymyzy alýar. 1 metr 42 santi dogrumy? Bir 40 ikimizi ölçeýäs, iki, dört, alty, sekiz santi zapas goşýas. Gül ýüpege-de bolýar şu sekiz santi, sebäbi süýnýär ütüklesek. Onda egniňi aýt. 35. 35. Ikä bölýäs, 17 ýarym bolýar. 18-imizi ölçeýäs, üç santimetr dikine zapas goşýas. Üç santimetr aşak düşýär. Üç santimetr düşen ýerimizdenem aşaklykdan on ýedimiz düşýär. Bazar içýäs däl ki. Göwüs giňligiňi aýda. 90. 90. Ikä bölýäs. 45, oň ýarysy 40, 20 neme bolýarmy? 45, 22 ýarym bolýar. 23-imizi ölçeýäs. 5 santi zapas goşýas. Ine. Bir beýiklik böwre beýiklik. 35. Aha. Olam 60. Aha. Aýda. Bir giňligiň ýatdan 72. 72 ikä bölýär. 36 bolýar, dogrumy? 36 18 bolýar. Dört santy zapas goşýar. Dört ýarym aýda. 55, 27 ýarym bolýar. 28 edip alýar. Üç santam zapas goşýar. Ilki obyçny bazamyzy çyzýas. Etegem 40 santimetr, dogrumy? Indi her kimiň razmerine bil beýiklik, biodra beýiklik üýtgeýär, dogrumy? Biodra beýikligimiziň Ine bu bilimiz. Bulam biodramyz, dogrumy? Biodra beýiklikden 20 santimetr düşýär ryk üçin. Ine, lýuboý adamda. Lýuboý adamda. Biodra beýikliginden 20 santimetr düşýär, ine. 20 santimetr düşýär. Biodra giňligini, giňliginden hem 2 santimetr bärik düşýär. Düşündiňizmi? Mysal üçin, zapasy bilen 31 bolsa, 29 edip alýas zapasy bilen. Ine. Onda göni biodradan hem şeýdip şuňa çykýar. Hä? Ýöne kesemizde şu jagaşýany şeýdip aýlap owadanlap kesýär. Düşündiňizmi? Bundan hem etege. Ondan mataňyzyň bol bolan ýagdaýynda 5 santimetr ýene goşýaňyz etege rybkadyr. Düşündiňizmi? 45 edip alýaňyz. Etegi giňeýär, ha? Hawa, 45 edip alýaňyz. Düşündiňizmi? Indi mundan bärik boýuna ölçeýäs häzir. Bu taýda ýeňilçe, şony gapdalyna basaýda. Näme üçin häzir bu tarapyndan hem arkaýyn çykaryp bolýar, hä? Ýöne özünden gelýän şleýf öwretjek bolýan rybkada. Düşündiňizmi? Kromkany hökman kesip aýyrýaňyz. Men aýyrmasamam. Indi 42 diýdiňmi? Ýok. 2, 4, 6, 8. 10 santimetr ölçeýäňiz. Şeý diýip ölçäp çykyp gidýäňiz. Mataňyz näçe bol bolsa şonça gowy. 15 etseňiz hasam gowy bolýar. Ine. Ilki ýaňky 10 santiňiz şeý diýip çyzýaňyz. Indi 10 santidan bäri baza biçýäňiz. Elniň 17 mi 18 mi? 35-de. 3 santi zapas goşýas. 2 santimetrem zapas goşýas. Bu gerek däl bize gyzlar şundan bärikdir. Indi bundan aşak 17-miz düşýäs. Göwüs giňligimizi ölçeýäs. 90. 1 2 3 4. 4 3 santi 4 santi zapas goşýas arkada. 35 bil beýikligimiz, 60 biodra beýikligimiz. Men siz ýalak däl, ýatdan bilýän. 18, 2, 4. 27, 3 santim zapas goşýar. Ine. Şeýle. Mundan 45 santim gön alaýyn etegi. Hä, bunu şunu görkezen zadym, muny görkezjek däl, gön çyzyp goýberjek, düşündiňizmi? Indi biodrodan 20 santimetr aşak düşýäs. 31-i 29 edip alýas. Indi keseňizde bir santyjyk daşyndan kesýäňiz. Düşündiňizmi? Ondan indi köpüsiniň bar-a, bili oýuk bolýar-a. Bil beýikligimiz şu dämi? Ynha bil beýiklik, býodra beýiklik, bulam rybkamyzyň beýikligi, dogrumy? Bil beýiklikden indi häzir bundan 8 santi aşak düşýär. Bu-da bil beýikligiňiz-ä. Munam ikä bölýäňiz. 27, 13 ýarym bolýar, dogrumy? Arkadan başlaýaňyz, býodra çenli bolýarmy şol? Wiý, ozal düşmeli-ä ýalňyşdym. Iki santimetr bärik süýşýäs. Bil beýiklikden. Diňe bil aýyklardamy? Hawa. Ýaly boý adamda. Indi serediň. Ýalňyşandyryn, ýaňky ýalňyşdyr gyzlar. Nemede ýanyda şon ýalak etdik. Obyçny köýneklerde göni bil beýiklikden iki santimetr bärik süýşýäňiz, düşündiňizmi? Biodradanam bir ýarym santimetr daşyna çykýaňyz. Ine. Şu taýymyz bar-a şeýle. Indi meň-ä figuram zat däl welin, bilimiz oýulyp, götümiz şeýlejik togalajyk bolup oturar ýaly, düşündiňizmi? Ine. Bundanam şeýtýäňiz. Ine. Gördüňizmi? Onda bundanam rybka şeýdip gelýäňiz. Ine. Ýok, götüňä şeýleje bolup çykyp durýar, biliň oýulyp durýar. Mundanam muňa şeýdip klin çykarýaňyz. Ine. Matan kän gerek bolarmy? Şu 3 metrde. Ine. Düşündiňizmi? Şeýleje diýip. Onda bu-da özünden gelýän şlep bolýar, ýöräňizde owadan bolýar bul. Süýrenip zat edenok. Diňe ýöräňizde şu jaňyş ýeriňiz owadan bolýar. Ana şu. Garaz şunda arka tarapyňda figuraň owadan oturýar-da, düşündirip bildimmi? Şu iki çyzygyň aralygy näçe? On santimetr. Haýsy? On santimetr şu taýy. Onda ýene-de bir zat. Siz diňe şunda bil oýsaňyzam bolýar, bödre oýma. Ýöne häzir sen dikinýäň-ä, şu bili bödräňem şeýdip oýýaň-a, wapşe owadan oturýar. Sende-de, sende-de. Aý, umuman, hemme kişide-de darajyk geýýänlerde owadan oturýar. Düşündiňizmi? Boldy?